Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 868 bendiniň günäsini geçdi. Bu barada resmi Türkmen medeniýeti habar berýär. Resmi habara görä günä geçiş Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 28 ýyllyk bayramy münasibetli geçirilipdir. Bu ýyl garaşsyzlyk güni 27 sentýabrda bellenilýär. Günäsi geçilen raýatlar mundan beýlek azatlykdan mahrum etmek görnüşindäki esasy jyda çäresini, şeýle hem belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýüklemek görnüşindäki goşmaçy jyda çäresini çekmekden boşadyldy diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy belleýär. Ýylyň dowamynda bir näçe gezek günä geçişi yglan etmek çäresi Prezident Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagynda häkimet başyna geçeli bäri ýylda bir näçe gezek bayramçylyklaryň öňü sirasynda geçirilýär. Prezidentiň türmeden göwürilen tutsaglary işe ýerleşdirmek talaby hem her günä geçişde diýen ýaly öňe sürilýär. Emma öňkü bendiýleriň sözlerine görä, olar iňňän teýrek ýagdaýda işe ýerleşmegi başarýarlar. Tersine, öňkü tutsaglar polisiýanyň gözegçiliginde saklanylýar we durul kemsitmelere tezewar edilýär. Türkmen hökümeti ozalky tutsaglaryň işe ýerleşdirilişi, olaryň näçesiniň soň işsizlik zerarly gaýtadan jenaýata baş goşýandygy barada maglumat bermeýär. Türkmenistanda yglan edilen günä geçişlerde türmeden çykan bendiýleriň sanawlary we atlary köpçüligi mälim edilmeýär. Adam hukuklaryny goraýjylary Türkmenistanda siýasy sebeplere görä tutsag edilenleriň günä geçişlerde köplenç göwürilmeýändigini aýdýarlar. Halkary guramalarynyň Türkmen türmelerinde direksiz iten tutsaglaryň ýörejän sanawlarynyň düzümi gitdigiçe artýar. Türkmenistan türme şertleri, raýatlaryň ýapyk suwtlarynda ýa-da kanun normalary dogry berja edilmezden uzak möhletli jeda çärelerine hüküm edilmegi, tutsaglaryň daşarky dünýä bilen habarlaşyp bilmezligi we kä halatda gynamalara tezewar bolmagy sebäpli halkary guramalar tarapyndan ýyzgderli tanqid edilýär. 20 sentýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda syýasatçylygy ösdürmegi talap etdi. Bu talabyň fonunu Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Aşgabatyň halkara aeroportuna ýolawçylara berilýän hyzmatyň hili barada habar berýär. Habarçy bilen gürrüňdeş bolan ençeme ýolawçy Türkmen howa ýollary gullugynyň halkara gatnawlara hödürleýän biletleriniň resmi bahasyndan has gymmada satylmagyndan nägile bolýar. Onuň sözlerine görä gullugyň işgärleri halkara gatnawlara satylýan biletler üçin goşmaça tölew talap edýär. Meselem Türkmen howa ýollaryny Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uçur gatnaw peteginiň resmi bahasy 3200 manat. Ýöne Tomsun ortalaryna muňa degişli goşmaça tölewiň möçberi diňe bir tarap üçin 1200 manata çenli çykdy diýip habar saýdýar. Onda bar bolan maglumatlara görä ýolawçylardan bilet üçin soralýan goşmaça tölew sebäpli Tomsun iň gyzgalaňly möhütüminde de Moskwa gatnaýan uçurlarda boş orun köp boldy. Mysal üçin Moskwa Aşgabat aralygyna gatnaýan 704 gatnawly uçurda 10 sentýabrda 17 boş orun bardy diýip habar saýtdy. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä Aşgabatyň 2016-njy ýylyň sentýabryna ulanylmaga berilen bahasy 2,13 milliard dollarlyk aeroportuna çykýan tehnik näsatlyklar ýolawçylary bökdüýär. Aeroportda migrasiýa gullugynyň pasport barlygyndan geçmezden odal öz başdak registrasiýa üçin 3 dilde ýörüýte awtomat maşinlar goýulan. Oňa pasportyny goýmaly. Baryan ýurdun we näme maksat bilen baryanlygyň barada soraglara jogap bermeli. Reis nomerini hemde ýyda dolanyp geljek wagtyny görkezmeli. Ýüzüňi görkezip kimlik barlygyndan geçmeli. Soňra pasport barlygyndan geçmeli. Ol ýerde de barmak ýyzy bilen kimlik barlygyndan geçmek talap edilýär diýip habar saýtdy. Onuň maglumatlaryna görä ýolawçylar soňky wagtlarda bu proseduranyň haýallygyndan şikaýet edýärler. Avtomat maşinlaryň belli bir bölegi hatardan çykypdyr. Beýlekileri barlygdan geçen wagtyň doňýar we kadaly işläni okdyp habar saýtdy. Lehen aeroport boşdur. Uçur gatnawlary örän az diýip habarçy dowam edýär. Polimex Türk kompaniýasynyň Aşgabatda laçyn uşun şekline bina eden aeroporty kompaniýanyň resmi web saýtyna görä ýylda 14 million ýolawçy gatnatmagy niýetlenen. Ýöne Azatlygyň habarçysy howa menziline uçur gatnawlarynyň azlygyny tasdiklap aeroportda ýolawçy goşlaryny geçirýän 3 transportýoryň diňe ikisiniň işledilýändigini, olaryň başly waratly işledilýändigini aýdýar.
Galyberdi onuň maglumatlaryna görä milliardlarça maliýe serişdesi karşılanan Oğuzhan adyna halkara aeroportda ýolagçylaryň uçurdan gön aeroportyň binasyna şeýle-de yzyny ýagny aeroportdan gön uçura geçmegine mümkinçilik töredýän ykjam koridorlar kadaly işlemeýär. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary Aşgabatyň halkara aeroportunyň administrasiýasyny tasdiklatmak kynançyklary häzirlikçe netije bermeýär. Şu ýyl Türkmenistanyň awada syýahatçylyk zowlagynyň plajlarynda aýal gyzlaryň bikini kupalnikda suwa düşmegi gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndaky habarçysynyň aýtmagyna görä, bu gadagynçylyga boyun bolmadyk aýal gyzlara 200 manat möçberinde pul jerimesi salynýar. Türkmenistanda häkimetler tarapyndan rahatlaryň daşky keşfi ýa-da giyimi bilen bagly çäklendirmeleriň we talaplaryň girdilmegi öňden hem bar bolup, bu ýurtda aýal gyzlaryň kupalniklaryna garşy gadagynlyk girdmek synançygy bilen bagly ilkinji waka däl. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä, gadagynçylyk diňe kupalnikler we bikiniler bilen hem çäklenmeýär. Aýal gyzlara dar endamyna ýapyşyp duran giyimde suwa düşmäge hem ruhsat berilmeýär. Şu tomuzda deňdiň boýunda dynjalmaga gelen aýal gyzlaryň kenarda sehel açygyrak ýa dar giyimde suwa düşmegini gadagyn etdiler. Talaba boyun bolmadyk ýa-ni ruhsat berilmedik giyimlerde suwa düşen aýal gyzlara 200 manatdan başlanýan jerime salyndy. Şu ýylky dynjalş mövsüminde aýal gyzlaryň kadaly dynjalmagyna ruhsat bermediler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan Balkanly habarçy gurrun berdi. Geçen hepde bir näçe gün awada milli syýahatçylyk zowlagynda bolan habarçynyň sözlerine görä, kenara gözegçilik edýän ýörüýte polisiýa işgärleri aýal gyzlaryň giyim gejimlerini gözegçilik edýärler. Aýal gyzlaryň hazır deňdiriň kenarynda suwa düşmegine geçen ýyl hem gözegçilik edilipdi. Ýöne şonda bu çäre bu ýylky dynjalş mövsüminde bolşýaly berk amala aşyrylmady we denanlara pul jerimesi salynmady. Şol bir wagtda Azatlyk radiosu bilen Türkmenistandan anonim şertde habarlaşan Aşgabatly ýaş denan geçen hepde awada syýahatçylyk zowlagyna sapar edendigini we kenarda bikini kupalnikda suwa düşendigini aýdyp özüniň gadagynçylyk bilen ýüzbeýiz bolmandygyny belledi. Ýöne ol hazır deňdiriň kenarynda türkmen köýneginde we hijab ýa-da burka giýýän aýal gyzlar üçin niýetlenen burkinide suwa düşen denanlaryň ören köpdigini hem aýtdy. Şeýle ol gadagynçylygyň beýleki mehmanhanalaryň plajlaryna girdilen bolmagynyň mümkindigini hem belledi. Azatlyk radiosynyň habarçysy awada plaj mövsüminiň adatça oktyabr aýynyň ortalaryna çenli dowam edýändigini aýdyp şeýle diýdi. Awada sentýabr aýy we oktябryň 1-nji hepdesi mahmal mövsüm hasaplanýar. Häzir suwgyzdy we awgust aýy bilen deňeşdirilende suwa düşmek has ýakymly. Howanyň gyzgynlygy henisem 30 gradusa çenli ýetýär. Mundan başga şu döwürde suwuň kenaryndaky howada ýodyň konsentrasiýasy we beýleki elementler adam saglygy hususan dem gysmaly adamlar üçin ören peýdaly hasaplanýar diýip habarçy aýtdy.